Watanyň öňündäki gulluk borjunam bile ýerine ýetiren bolmaly, dogry dälmi? Mekdebiňizem, biriňizem on altynjy mekdep, biriňizem on ýedinji mekdep. Indi diňe şo gapdalynda bir monitor gerekmi saňa Arslan? Bir şäher, ikisem aýrylmaz dost hökmünde tanaýarlar. Bir köçede bu gapdalynda Myrat ýaşaýar, bu gapdalynda Ýagşy ýaşaýar. Dogry dälmi? Indi nädip bir-biriňizi tapdyňyz? Öňden, öň bäş ýaşymda men sungatda gezipdim. Men seni öň aýdymçy diýip tanaýardym. Aýdymçydym. Onuň ugruny üýtgedäýdim. Ondan soň näme, teatr studiýa gatnaýdym kiçiligimden. Şol kiçiligimden köp keşpleri ýerine ýetirerdim. Ondan soňam Nury Meläýew, gepleşigimiziň režissýory. Köp aktýor gözlediler ýaly, köp wagtlap gözlediler. Şuny aýdaý, mikrofon ses düşýär, ondan jyrkyldaýar. Bar ýyly şol. Sen boş Ýene getirerler, aýşerim. Näme? Şeýle-de toýa iýip-içip aýdýaňyz häzir, dogry Onsoň diýdi. Eý, partnýor gözledik. Ondan köp wagt partnýor tapylmady. Eý, on sany partnýor gelip çykdy hatda. Näme meselem? Duet hökmünde çykyş etmäge. Hawa, teatr studiýada öň çykyş edýärdik. Ondan satira gapdalyma köp partnýor gözlediler. Hawa. Ýagny çykyş etmäge. Ýoldaş gözleýärler. Mysal üçin, Öň bir ady bilen getirip gördüler bolmady. Soňra bir Anons taýynmy? Wapşe oňuşman gitdi. Sanap dur. Soňra başga bir biz özüni kiçiräk gördi garaz. Sanap dur. Bir söz neme Alyşabilmedi. Sahnada o. Sahnada alyşabilmedi. Ýok sahnada alyşabilenok. Repetisiýa durka gör ejem çagyrdy. Nur Meläýew, haçan taýyn bolýar diýýärler gepleşik. Şu gün-ä nesip bolsa şoň anonsyny görersiňiz. Soň bir hepdeden, on gündenmi? Aý ol indi ýene alyp barja bagly islän wagty men şuny taýyn edip berip bolar. Haçan o ýer mergenden talap ediberiň görer göresi gelýär. Men menä seň üstüňe atýar, seňem meniň üstüme atýar. Eý daway kim başy Yslamdan göreliň şu bir zat biri günäkär bolsa şondan göreliň. Yslamdan näme şo şoňa baryn näme. Waleýkim essalam. Hemmäňize ýedinji sanymyzy basym taýynlajak bolýas, ýöne bir gowy hilli ýerine ýetireli diýýäs. Şonuň üçin birazjyk wagt gerek, sabyr gerek. Alla ýol berse bir hepdeden zatdan Teatr studiýa taýyn diýýäňiz bolar diýip Balkanabat pikir şäherinde edýäs. Sebäbi bilýänsiňiz myhmanlaň biri gepleşigi taşlap gitdi. Soň yzyny täzeden ýazmaly bolduk. Şoň üçinem birazjyk eglendik. Dogry dälmi Nur aga? Hawa iş berdi. Ha. Esasan şol Pisse birki kile iýdimkä diýýän şo şatyrdadyp otyr sesine Hawa sesi hapa şondan. düşýär onuň şo taýlaryny arassalamak esasy wagtym bar şondan. Hawa şol neme ses meselesinde häzir goýarsyňyz göni aýdarlar sesi ses näme üçin mesele bolýar sesde. Aý şol nemeni pisse Öňünde goýlan zatlardan iýýärler. Takyrdadyp otyr da onuňam neme elinde duran mikrofona degýär olam pomeh berýär zat. Şondan. Iýip otyr da o bir dek oturmaz. Gepleşigi kim taşlap gitdi? Nesip bolsa şu gün anons goýarys. Şol anonsy görersiňiz. Döwrebap bir teatr bar. Hawa. Onam aýtmaly. Hawa, onsoň. Umuman şol açylandan soň, açylmanka ýagşyny getirdiler. Aý getirdik diýip aýtdylar, ondan aý ýene-de şo öňküleň biridir aýdyp, ýene aýlapdylar. Gelmän. 2004-nji Anons taýyn bolanda aýdarsyňmy? Awgust. Şoňa çenli göni ýaýlym bereliňmi? Sungata gelen günüm. Saňa näme diýip getirdiler? Hawa. Pul bar diýip getirdiler. Dogrusy zat boldy. Kiçiligimden arzuwym futbolist bolmak. Ýok, kellede, pikirde ýok. Sungat adamsy. Obşi artist bolaryn, çykyş ederin. Onda siz bilen men siz kiçikäm görerdik-dä. Ýok, şu wagt eý, gowy ine, gowy alyp barjy. Robert Baja Menden 11 ýyl öň gelen. Şony futbolist Kiçiliginden aýdym aýdyp Hawa, hawa, biziň şäherimizde tanalýan artistdi. Onam Bor diýýän ýok. bir gün gapy kakylýar. Gapyny açdym. Bir aýaldy. O aýal kim? O aýal ýeke gözli ejemdäki klipdäki aýal, ejem bolup oýnaýan aýal. Bu diýdi, ýaşy goşuň üstüne oýnar, menem hawa. Jigim diýdi, sen diýdi futbol oýnaýan wagtyň polýadaky adamlary güldürtýäň diýýär, şeýle-şeýle garaz. Umuman. Garaz futbolda garşydaş topary ýeňmek üçin olary güldürdäýýän-dä. Nu şu şu tiprakda umuman futbol ondan şeý diýdi, artistligiň barrak görjek diýdi. Ýene-de bizi iki ýyldan diýdi, teatr açylýar diýdi. Belki diýdi, nesibäňçik işe girersiň, eger özüňi görkezip bilseň diýdi. Bizem maşgalamyzda dokuz dogan. Hemmämizem aramyz bir ýaş, bir ýaş. Şo wagtam bize hökman gerek şol iş. Iş zerur gerek. Hawa. Menden ulularam sebäbi şo wagt işlänokdy. Mekdep gutardy, işlänokdylar. Ondan şonda şu teatr açylar 2004-nji ýylda şonda gatnap başladyk. Ine, netijede diýjek bolýanym, ýuwaşjadan bir aýdan soň Myrat geldi. Men gatnap başladym. Günde ertir gelýär, büýrün gelýär, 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 gelýär. Edil seň gepleşigiňi garaşdyryşy ýaly, menem garaşdym. Şol tanşan günler. Ana, geldi. Salowmaleýkim, salowmaleýkim. Ine, yzyna. Hawa, onsoň geldi getirdiler. Soň geldi. Aha. Soň, aý, oýun. Kim? Men. Ýok. O wagt nälerini? Men aýýa maňa ýazak gerek. Dogrymy aýdaýyn. Ýöne gelýän, gidýän, ýöne gelýän, gidýän, gelýän, gidýän, ýöne, ýönekeýje ullanýarlar boldy ýene goýberýär. Eger adam onuň seredýän welin ýene biri otyr-da, ýene şolaň biridir öýtýän-dä onuň. Onuň gelenden soňam bir aşyklar diýip biziň oýnumyz bar, birlenji berlen, birlenji duetimiziň oýny şol. Onuň. Şu pisdäň kilogramy 50 manada düşýär. Iber, iber arkaýyn. Sanap durun. Onsoň. Ondan şu aşyklary oýnadyk. Aşyklar. Eýýäm bu bilen oýnamda eýýäm oýun eýýäm başgaça gidýär. Eýýäm Onuň hakykatdan hem gözünde ot ýanyp dur. Höwesi bar. Hawa. Ondan Eý boldy, sypdyrmaly däl. Şeýdibem şondan bärem duet. Ondan soň Şol kiçiki wagtymyzam ol nähili bolýar halypa şol sahnada çykyş edýäň boldy gaýdýaň çykyş edýäň gaýdýaň ondan yzyndan hiç hili netije ýoga. Şo zatlarda bir gün Şahanazar bäsleşigi diýip bäsleşik bardy satirikleriň arasynda. Şonda birinji ýer aldyk. Ine şol bizi eýýäm has özümize bir erkin duýmaga, hakykatdan hem biziň dalneýşem gidip bilmegimize mümkinçilik döreden zatmyka diýen. Sebäbi şonda, hä biz şondan şuňa gelip bilen bolsak, mundan beýlägem biz gidip bileris diýlen umyt döredi şol wagt. I şondan soňam Aşgabada geldik. Umuman şondan bärem. Aşgabada gelmegiňize kim sebäpçi boldy? Aslynda Aşgabada gelmegime sebäbem meň özüm. Ondan soňam esasam halypamyz Türkmenistanyň halk artisti Täçmämmet Mämmetweliýew. Umuman birlenji goşgy aljyran adamda uzyn jaýlar bolup Şondan geldik. Gelmänkäm ýöne JJ-de sirk açyldy. Kloun bolmaly, masgarabaz bolmaly. Onda Aşgabada gelip ilkinji käriň masgarabazda. Hawa. O näme üçin ýutubda men masgarabazlar zat diýip ýazamda gaty gördüm men öýkeledüm. Gaty gördüm diýip bar bir. Ine hormatly muşdaklar. Bular mine Düşündirmäge Hajy Nurberdiýew Ak kepder wideo studiýasynyň ýolbaşçysy. Aşanyň ýatdan masgarabazyň hem ýüregi bar diýip. Hawa. Görüp oturyn. Masgarabaz diýen uly kär. Hawa. Meniň adym masgarabaz diýip kim kino bar. Hiç görmedim. Başga. Ine bular Nury Meläýew Studiýaň režissýory, biziň gepleşigimiziň hem režissýory, hem montažçysy, garaz hemme zat şu. Gepleşigimiziň ýüregi şu. Ine, guramaçymyz, ýolbaşçymyz Hajy Nurberdiýew Instagramda Ak kepderi Hajy diýip durandyr. Indi gyssaberiň näme, meseläňiz bolsa şuňa ýazyň. Eje diýip aglaýar gözünden şeýdip ýaş çykýar onuň. Ol hakykatdan aglaýar. Ýöne Bar kän görkezmäýin, onda nesip bolsa. Ak kepder wideo studiýasy ýene bir bir hepdeden zatdan doly görnüşini siziň dykgatyňyza ýetirerin diýýär. Galanam Alla ýol berse, nesip bolsa, ýöne şu gün anonsyny goýjak bolarys. Gysgajyk içinden gowy bolar. Köp sag boluň, janyňyz sag bolsun. Okuwyňyzda, işiňizde uly üstünlik arzuw edýäris. Güldürip bilmeseň agladyp bilme.